Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat Ministrliginde Aşgabatda iş taparlanan gelen Ýewropanyň Maýy Goýun Bankynyň Aziýa, Merkezi Aziýa we Ýuwaş Ummantypy boýunça departamentiniň başlygynyň ýolbaşyndaky wekilit bilen geçirilen duruşykda özara bähbitli hyzmatdaşlygy ösdürmek mümkinçiliklerine garaly. Duruşykda Türkmenistana durmuşa geçirilen ykdysady ötüş strategiýasynda halkara hyzmatdaşlygyny giňertmäge, hususan awrel mali guramalary we bank kardyzmleri bilen gatnaşyklary işçileşdirmäge möhüm ähmiýet berilýändigi bellenli. Şunun bilen baglanykda geçen ýylyň aprel aýynda hormatly prezidentimiziň Özbekistan Respublikasyna amala aşyran iş taparynyň dowamyna Merkezi Aziýa Ýewropa birleşigi görnüşindäki 1-nji sammitiň çäklerini Ýewropanyň täzeleniş we ötüş bankynyň ýolbaşçy bilen bolan duruşygyna ilçekildi. Taraplar bu arada durup geçip özara bähbitli hyzmatdaşlygy giňertmäge gyzyklama bildirýänliklerini beýan etdiler. Türkmen tarapy bankyň wekilleriniň geçen ýylyň awgustynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykargasy bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň işine gatnaşanlyklar üçin hoşarlyk bildirdi. Mihmanlyň ýurdumyzda meýilleşdirilen saparynyň maksady Türkmenistan bilen Ýewropanyň Maýy Goýun Bankynyň arasynda çarşy bol ýalaşygynyň taslamasy boýunça jemleýici gepleşikler geçirmekden ibaretdir. Wekiliýetiň agdalarynyň Türkmenistanyň Malyýe we Ykdysadyýat Ministrligine bolan duruşygyny geçen ýylyň dowamyna we ministrlik tarapyndan Türkmenistan bilen Ýewropanyň Maýy Goýun Bankynyň arasynda çarşy bol ýalaşygynyň taslamasyna birnäçe gezek garalandygy hemde taslama boýunça öz garaşlarynyň beýan edilenlerini gytarly we mihmanlaryň şu saparynyň çäklerini böyle ýalaşygyň gutornukly görnüşiniň ýalaşylmagyna umyt bildirildi. Şeýle-de duruşykda bellinçe ýaly Türkmenistan üçin Ýewropanyň Maýy Goýun Banky bilen hyzmatdaşlyk birnäçe ileri tutulýan ugurlardan ibaret. Bu ugurlaryň biri hazırsy ulug geçerliýetini maliýeleşdirmek boýunça hyzmatdaşlyk etmek bolup durýar. Duruşyň ahyrynda gepleşikliň dowamyna beýan edilen ugurlar boýunça Türkmenistan bilen Ýewropanyň Maýy Goýun Bankynyň arasynda geljekde netijeli hyzmatdaşlygyň alınıp baryljakdygyna anam bildirildi.